Türkmenistanda dowam edýän ýiti ady krizisiniň arasynda Liwawyň häkimetleri hojalyk hyzmatlarynyň şu ýyl üçin töleglerini doly hasaplaşmadyk maşgallara paýok görnüşinde satylýan iýmit önümleriniň berilmejekdigini duýdurdy. Ýurtda ýiti ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän mahaly köp sanly maşgala bu hyzmatlaryň tölegini öz wagtynda hasaplaşmakda kynçylyk çekýär. Munyň bilen bir wagtda sebitin käbir döwlet dukanlaryna paýok uny we ýagy indi kaya golay wagt bäri gelmeýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 16 dekabrda Liwapdan habar berdi. Şu hepdäniň başynda Farap we Darganata etrap häkimlikleriniň resmileri habarçymyzyň aýtmagyna görä Ýylaty 2020-nji ýylda sarp edilen gaz we elektrik tok töleglerini şu ýylyň ahyryna çenli doly geçirmegi tapşyrdylar. Bu töleglere hasaplaşmadyk hojalyklary döwlet dukanlary tarapyndan Ýylata yeňillikli bahadan satylýan paýok unynyň we ýagyň berilmejekdigi duýduruldy. Tölegleri geçirmek üçin iň soňky wagt möhleti dekabryň ahyry diýilip kesgitlenini diýip adynyň efirde tutulmazlygyny soran Darganataly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap gaz, suw we elektrik togy tölegli edildi. Şondan soň türkmen häkimetleri hojalyklaryň ählisinde hasaplaýjy gurallaryň oturdulmagyna we bu hyzmatlar üçin tölegleriň öz wagtynda alynmagyna gözegçiligi güýçlendirdi. Ýöne Adatlyň habarçylary Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady krizisiň we maliýe ýetmezçiliginiň arasynda köp sanly maşgalanyň bu hyzmatlaryň töleglerini öz wagtynda hasaplaşyp bilmän kösenýändigini ýygyderli habar berip gelýärler. Liwaply habarçy diňe Darganata we Farap etraplarynda gaz we tok töleglerini öz wagtynda hasaplaşyp bilmeýän maşgallaryň ondan gowragyny tanaýandygyny aýdýar. Häkimetler Ýylaty paýok berilmejekdigi bilen gorkudyp gaz we tok töleglerini almaga synanyşýar. Ýöne aýlyklar köp zada ýetmeýär, üstesine de aýlyklary we pensiýalary öz wagtynda nagtlaşdyryp bolmaýar. Adamlar gaz, tok tölegleri beýlede dursun, iýjek çöregini alady edýärler diýip Darganataly ýaşaýjy belledi. Şol bir wagtda Adatlyň habarçysy Farawyň 55-nji, 17-nji we 2-nji döwlet dukanlaryna indi ikaýa golay wagt bäri paýok unynyň we ýagynyň gelmeýändigini habar berýär. Şeýle ol bu dukanlaryň indi 8 aý çemeti wagt bäri plastik bank kartlary arkaly söwda etmeýändigini aýdyp, bularda adyk önümleriniň tölegleriniň diňe nagt talap edilýändigini hem belledi. Dukan satyjylary söwdanyň diňe nagt görnüşinde amala aşyrylmalydygy barada özlerini ýokardan tapşyryk berilendigini aýdýarlar. Hususy dukanlar bolsa bahalar durnuksyz bolan sebäpli adamlara karzyna harit satmaýarlar. Adamlar ýene bir täze ýyly çykgynsa ýagdaýda garşy almaga taýýarlanýar. Bu ýagdaý indi 4-nji ýyl gaýtalanýar diýip Faraply ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Farap we Darganata etrap häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda indi 4 ýyla golay wagt bäri ýiti ykdysady we adyk krizisi, maliýe ýetmezçiligi hemde haritlaryň ýygyderli gymmatlamagy dowam edýär. Bankomatlarda, nagt we döwlet dukanlarynda adyk önümleri kadaly tapdyrmaýar. Munyň bilen bir wagtda adyk önümleriniň hususiýetçilerdäki bahasy dowamly gymmatlaýar. Galy bersede Türkmenistanyň regionlarında täze ýyl bayramynyň öňýany resmi kursu 3,5 manada barabar dollaryň gara badardaky bahasy ýygyderli peselip beýelýär. Şu hepdäniň başynda 28 manada çenli ýeten dollar adyk we hojalyk haritlarynyň hususy söwdadaky bahalarynyň hem 10-15 göterim ýokarlanmagyna getirdi. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ýiti ykdysady kynçylyklar, adyk we nagt ýetmezçiligi, dollaryň iki kursu hemde bularyň adamlaryň gündelik durmuşuna yetirýän täsirleri barada hiç zat aýtmaýarlar. Maryda adamlar gije-gündiz pul nagtlaşdyrmaga synanyşýar. Türkmenistanyň raýatlaryň bankomatlardan pul nagtlaşdyrmak problemasy saklanyp galýar. Täze ýyl bayramçylygynyň öňýany ýurduň döli regionlaryna adamlar bankomatlardan pul nagtlaşdyrmak üçin uly nobatlarda garaşmaga mejbur bolýarlar. Şeýşenbe günü Adatlyk Aşgabatdan gowşan bir videoda paýtagyň bankomatlarynyň biriniň öňünde pul nagtlaşdyrmak üçin uly nobata garaşýan adamlary görmek bolýar. Adatlyk radiosu videonyň awtorynyň howpsuzlygyny nazarda tutup onu çap etmekden saklanýar.
başlanýar. Anny gün azatlygyň beýleki bir habarçysy Mary welaýatynyň ähli büdjet işgärleriniň aýlyk haklarynyň bank kartlaryna geçirilip başlananyny habar berdi. Ýöne adamlaryň aýlyk haklary tölense de olary nagtlaşdyrmak uly problema bolmagyna galýar. Ýene de geçen aýlarda ýaly adamlar pullaryny nagtlaşdyrmakda kösenýär diýip bir marly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Habarçy türkmen gala etrawyna bankomat nobatyna ýatymlyk garaşýan adamlaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary bilen gyzyklandy. Onuň sözlerine görä geçen hepdeniň başlarından başlap etrap ýaşaýjylary pul nagtlaşdyrmak üçin bankomatlaryň öňüne ýatymlyk gelip başlady. Etrapda bankomatlary hepdede bir sapar pul salynýar. Ol salynýan pulum azadyma ýetýär diýip nobata garaşýan bir türkmen galaly azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Adamlar her gün pul geler diyen umytda bolýarlar diýip ol aýtdy. Habarçy ençeme yerli ýaşaýjynyň 3 güni bäri Halk bankyň etrap şahamçasynyň bankomatlarynyň pul nagtlaşdyrmak üçin bankyň gabadyna ýatyp turýanlyklaryny, olaryň gijelerini howanyň sowugyna döz gelmäge mejbur bolýanlyklaryny, mümkinçiligi bolan adamlaryň awtowluklarda ýylanýanlyklaryny, käbir adamlaryň tüňçede çay gaýnadyp käbileriniň bolsa demlikden çay içip bilenmaga çalışýanlyklaryny anny güni habar berdi. Ýatymlaryň gelmeseň pul alyp bolmaýar, 2-3 günläp pullaryny nagtlaşdyryp bilmeýän adamlar bar diýip azatlygyň habarçysy bir yerli ýaşaýjynyň sözlerini getirdi. Bankomat nobatyna garaşýan käbir adamlar bank kartlaryna pullaryny ýalgyç goýuju stansiýalardan nagtlaşdyrmaga da synanyşýarlar. Ýöne zapravkalarda ýeterlik nagd pul ýok diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýalgyç stansiýalary nagtlaşdyrmaga pulun onu götürümini tutup galýar. Onu götürüm pul tutturup pul nagtlaşdyrmaga razy bolsaň-da, tanşyň bolmasa nagtlaşdyryp bolmaýar diýip ýene bir türkmen galaly gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä wagtyl ara gatnaşygyň ýitmegi hem adamlaryň bankomatlardan pul nagtlaşdyrmak ýa-da töleg terminallary arkaly nagd töleg geçirmek işlerini bökdüýär. Habarçy 8-nji dekabrda bankomatlaryň ýanygyç stansiýalaryna we nagd töleg kabul edýän dukanlarda uzakly gün terminallaryň aragatnaşyk sebäpli işlemäänligini habar berdi. Bu aralykda habarçynyň maglumatlaryna görä Maryda häkimetler büdjet işgärleriniň täze ýylarçasynyň bedegleri üçin pul ýygnaýar. Edara başlyklary işgärlerden pulu nagd görnüşine talap edýär. Habarçy işgärlerden 50-100 manat aralygyna täze ýyl bedegleri üçin pul tutulýanlygyny habar berdi. Welaýatyň baş şarçasy bu ýyl Marynyň Mollany Pet köçetiniň ugrundaky kitapxananyň öňünde oturdylýar. Türkmenistan 6 ýyldan gowrak wagtyň dowamynda maliýe we töleg ulgamyny sanly görnüşe geçirmäge synanyşýar. Dinçiler dünýä tejribesine maliýe ulgamyny elektron görnüşe geçirmegiň başga maksatlar bilen bir hatarda korrupsiýa jinayetleriniň öňüni almagy, pul ýuwulmagyna garşy göreşmäge, maliýe puwdagyna açaçanlyk getirmäge gönükdirlenýän aýdýarlar. Ýöne yerli dinçiler Türkmenistan ýaly nagd hasaplaşygyň giň ýaýran ýurduny maliýe ulgamyny sanly görnüşe geçirmegiň adat halkyň durmuşyny hasy kynlaşdyrýanlygyny aýdýarlar. Resmi media we hökümet resmiýleri ýurt raýatlarynyň bagtyar durmuşda ýaşaýan aytalaýar. Ýöne synçylary görä adamlaryň pul nagtlaşdyrmakda ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary resmi mediýanyň bagtyarlyk wagtyna kölege salýar. Aşgabatda howanyň temperaturasy gündizlerine -3, gijelerine -5 gradusa çenli ýetýän şu günlerde ilatdan ýylanmak bilen bagly kynçylyklar dowam edýär. Paýtagtyň etrapçalarynyň käbirinde Ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Şol bir wagtda ilatdan işlemeýän merkezleşdirilen Ýyladyş ulgamlary üçin doly töleg talap edilýär. Bu ýagdaýlaryň jikmejikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji dekabrda Aşgabatdan habar berdi. Onuň sözlerine görä Ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işleme bilen bagly ýagdaýlar paýtagtyň 3-nji etrapçasyndaky 7-nji saglyk öýüniň we Cennet bazaryň töweregindäki 3 hemde 4 atly jaýlarda ýüze çykýar. Öňbe etrapçadaky köp atly jaýlarda Ýyladyş ulgamlary kadaly işleýärdi. Ýöne soňky ýyllarda bu ýerdäki jaýlaryň köpüsinde Ýyladyş ulgamlary işlemedligini besetdi. Jaýlardaky Ýyladyş turbalary sowuk diýip bu etrapçanyň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemedligi bilen bagly ýagdaýlar paýtagtyň Parahat etrapçasynda hem ýyg-ýygdan gaýtalanýar. Habarçymyzyň tasdiklamagyna görä Parahat 3 etrapçasyndaky we Ýubileynaýa köçetindäki jaýlarda Ýyladyş ulgamlary 13-nji dekabr güni gişlik işlemegini besetdi.
Birnäçe ýerde bökdönçlik emele geldi. Turwalaryň könelip hatardan çykmagy ulgamlaryň problemany tasdiklaýar. İşçiler birnäçe ýerdäki lagym çukurlaryny açyp, turwalaryň geçýän ýerini gazyp, sowuk howada işlediler. Şondan soň 14-nji dekabrda öýlän wagty Ýyladyş ulgamlary gaýtadan sähel işläp başlady diýip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan bu sewitin ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlar Ýyladyş turwalarynyň ýygyderli hatardan çykmagynyň olaryň könülüşendigi we olary täzelemek üçin döwlet tarapyndan ýeterlik serişde goý berilmeýändigi bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä häkimetler turwalary doly çalışmagyň deregine diňe hatardan çykan ýerini ýamamak bilen çäklenýärler. Soňky ýyllarda ýaşaýjylaryň köpüsi könülen batareýalary aýyrdy. Sebäbi olar goňşularyň öýüni suw basmagyna sebäp bolýardy. Şol sebäpli adamlaryň köpüsi öýlerini dürli görnüşdäki elektrik peçleri we batareýalar bilen ýylatmaga mejbur bolýarlar. Bu bolsa elektrik tow üçin töleglerin aşa köp bolmagyna getirýär diýip Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Bu aralykda Adatlyň habarçysy merkezleşdirilen Ýyladyş ulgamlary ýylyň ýylyna kadaly işlemese-de häkimetleriň ýaşaýjylardan üpjün edilmedik we ulanylmadyk Ýyladyş ulgamy üçin doly töleg talap edýändigini hem aýdýar. Parahat etrapçasyndaky 4 otogly jaýmyň Ýyladyş ulgamy üçin her ýyl 139 manat tölemeli bolýaryn. Häzir ortaça pensiýa haky 500 manat bolsa-da 180 manat pensiýa alýan adamlar hem köp. Bu köp adam üçin uly pul üstesine de adamlar bu pulu Ýyladyş ulgamlary kadaly işlemese-de tölemeli bolýarlar diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Aşgabat şäher häkimliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtda ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleriň we çağalar baglarynyň Ýyladyş ulgamlaryny awatlamak we olaryň ulanyş ýagdaýyny üpjün etmek barada ýer gözünden alad etmelidigini her ýylyň güýdünde ençeme gerek tekrarlaýar. Muňa garamazdan gymmatbaha gurulşyklar alınıp barlayan Türkmenistanda ýurt raýatlary Ýyladyş ulgamlary bilen bagly dürli oňaýsızlyklary ýygyderli başdan geçirýärler. Geçen hepde Aşgabatyň 60-njy orta mektebinde Ýyladyş ulgamynyň işlemeýändigini we sınıf otoglarynda okuwçylaryň ýyly egin eşikde oturmagyna ruhsat berilmeýändigini Adatlyň habarçysy gurrun berdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu problemalary açaçan boyun alyp mesele gozgamaýarlar.